Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina ve mevlana Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hormatly musulman doganlar Esselamu aleýkum we rahmatullahi we berekatuh. Baryňyza saglyk, hoşluk we barça işleriňizde üstünlik dileg etýärin. Musulman doganlar, Remezan aýynda gezip ýörüs. Bu şerif aýda, bu ybadat aýynda, bu fazyletli aýda tutýan ruzalaryňyz we aýry bitirýän ybadatlaryňyz, okaýan namazdyr, Kurandyr we garaz etýän sadakalaryňyzdyr hemmesi Hudaý dergahynda kabul bolsun. Romalusan salamat boluň minnetdar Hak Tagala siz eziziň dogasyny hem kabul etsin eglenmän gelen hatlara tulfunlara soraglara girişäýliň. Boljak girişeýli. Bolmasa Türkmenistandan doganymyz ME geldi. Bu doganymyz Türkmenistanyň Balkan welaýatyndan bir dört soragy ara atypdyrlar. Seň erkiňde goýýarys indi jogap berseňiz minnetdar bolarys. Boljak. Bir hormatly doganymyz Ämängeldi Bälkä şeýle siziň aýdyşyňyz ýaly dört sorag ara atypdyrlar. Başky soragyny aýtdylar ki, Kaza namazy jemagat bilen okyp bolarmy? Bolar hormatly diňleýji. Indi birnäçe adamyň namazy bile galýar. Şonda olaň hemmesi soňra jemagat edipdir, şo galan namazlaryny jemagat bilen kaza etseler bolar. Çünki Pygamber aleýhissalatu wessalam-da bir ýerden gelýärkala ýoldaşlary bilen, şonda bir ýerde gije ýatmakçyl bolýarlar. We şonda elbetde Pygamber aleýhissalatu wessalam sahabalarynyň birini Sen uklamasaň oturasaň-a biz turuzmana gawy boljak, ýogsam Biz eger ýatsak, uklap galamaklygymyz mümkin diýip, şonda sahabalaryň biri-de men özüm oturaryn, siz rahat ýatyberiň diýýär. Şonda ol sahaba, Ynha, öwünçäk garaz namaza durýar, wagt boldugyndan bir mukdar namaz okaýar. Ondan soňra garaz, aý bir syram ýöne oturaýyn diýip-de, arkasyny bir ýüke ýaplap-da oturýar. Emma şo oturmaklygy bilen şeýtan ony weswese etýär-de, ol uka gitýär. We şol uka giden sahaba-da soňra şo gün gurup-da, günüň gyzgynynda ukudan oýanýar. We şonda, elbetde, onda-da onuň özi öňünçä oýanmaýar, belki Pygamber aleýhissalatu wessalamyň özi oýanyp-da, sahabalaryny gygyryp turuzýar, Aý, turaweriň, eýýäm gün dogup gidipdir, ertir namazymyz geçipdir diýip. Şonda Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtýar, Bu ýerde hökman şeýtan bolmaly. Şeýtanyň waswasasy ynha bizlere biziň uklap galmaklygymyza sebäp bolupdyr. Aý öwünçäk atlanyň bir hol bir beýräk çykaýlyň. Ol ýogsam bir çökeklik ýermiş şu Pygamber aleýhissalamyň we ýatan ýerleri. Şonda Pygamber aleýhissalam sahabalary bilen hop başga ýerräk çykýarlar. Şo tak baryplar dähräk kylyp zat edip Ýaňadandan hezreti Bilala azan aýtdyryp, tekbirledipler, şeýle ertir namazyny jemagat bilen kaza etýärler. Biz namazyňy, diýmek birnäçe adamyň bilelikde galan namazlaryny şeýle jemagat bilen kaza edasaň bolar. We bu hormatly ýene bir soragyny aýdypdyrlar ki, bir mesjitde uzur sebäpli jemagat namaz bolsun ýa jumga namaz bolsun, şonda şolaň aralary açygrak bolup durupdyr şeýle namazlaryny okymaklary aýa dogry bolarmy diýip. Hormatly diňleýji! Elbetde bir uzry zat bolmasa, niçe aralar ýakyn bolmaly, adamlar bir-birine degip duran bolmaly. Gowsy şeýleräk bir uzur bolmadyk suratynda. Ýöne siziň aýdyşyňyz ýaly bir uzur öe gelse, şonda şolaň aralary açygrak bolup, meselem bir metrdir, metr ýarym aralary açygrak bolup durupda namazlaryny okysala, onda-da elbetde bir dogry bolman durmaz, namazlary dogry bolar. Bu bu hormatly ýene bir soragyny aýypdyrlar ki, Elham sürede eger harasatly okymasaň, şonda şeýtanyň ady bolýar diýýärler. Şu şeýtanyň ady bolmaklygy nä tarykada we nä jüre bolýar? Hormatly dogan, ynha, Elham süräni eger şol siziň aýtşyňyz ýaly, belki Elhamdülillähi Rabbil Alemin çalam çalymrak şeýle okysaň biri-birine urduryp, onda şol şeýtanyň ady döreýär. Meselem, şeýtanyň bir ady Dülül diýýär, Dülül. Dülül bolsa Elhamdülillähi diýseň, Elhamdu lillähi şeýdip okymaly. Eger Elhamdülillähi diýseň onda Dülül diýip şeýtanyň ady döreýär. Ýa Mäliki ýewmti Kiýewm. Kiýewm-de şeýtanyň atlarynyň biri. Biz oňa görä Mäliki ýewmiddin diýseň, Kiýewm diýip-de, şonda şeýtanyň ady döreýär. Garaz, şol Sureýi Fatyhanyň ýedi ýerinde diýseň boljak, şu jüre habardar bolmasaň, şol jüre bir şeýtanyň ady bolýan zatlaryň düregamaklygy mümkin. Oňa görä şeýtanyň ady döremesin diýseň we şu zada parahatlyrak bolup-da, Elhamdu lillähi Rabbil alemin diýip şu tarykada edip okysaň, ol beter söýerli we gawy, şonda şeýtanyň ady döremeýär. Ýogsam şol aýtşymyz ýaly, ýaňky dülül diýdiň, kiýewm diýdiň, kenes diýdiň. Şoňa meňzeş bir şeýtanyň atlary bar. Şony eger paýhas etmän okyberseň şu ýerde şeýtanyň atlary döreýär, ol-da gawy bolmaýar. Oňa görä ony şol özüňiziň-de yşara etşiňiz ýaly, ynha, şol şeýtanyň ady döreýän zatlar bolmasyn diýseň, şeýle arasy pasyrrak edip-de, sadyrak edip-de, şüre arasy açygrak edip okysaň, ol beter söýerli we gawy. We bu hormatly ýene bir soragyny aýypdyrlar, Bir kişi haja gitse we şol hajyny kamyllyk bilen ýerine ýetirse, onda hajylar şeýle kabul bolýan tarykada hajylardan bolsa, onda şeýle garaz ýetmesini goýmany enjam berse, şonda şol adamyň eneden dogma günäsi päk bolar diýilýär. Indi şeýle bolýan bolsa, aýa şonuň bir-de galan namazlarydyr, arazysydyr, bermedik üşür-zekadydyr, ýa onuň munuň hakyny iýen ýeri bolsun, bir zat bolsun, şuňa meňzeş zatlary-da aýa hemmesi päk bolýarmy, hemmesi ýuwulýarmy, ýa onuň beýleki eden günähleri ýuwulýarmy? Hormatly dogan, ynha, Bir kişi şüdüle haj eden bolsa, hajynyň kamyldan kamyl bitmegine görä günäsi kärräg-ä ýuwulýar. Ýöne onda-da bolsa, kişiniň haky ýan bolsaň ýa galan namaz ruzaň bolsa, olaryň aýrylmaklyga beter kyn diýýär. Beýle zatlary ýuwulmaýar, beýle zatlar aýrylmaýar diýen gürrüň bar. Ýöne elbetde bir Ine, hajydyr ýa başga ybadatlaryny şeýle kämilden kämil ýerine ýetiragasa, şonuň köp günäsi ýuwulýar. Ýöne şol aýdyşymyz ýaly, onuň bergileri, Allatagalaga bolan bergileri ýa bir ynsana bolan bergileri şol aýrylmaýar diýen gürrüň-ä bar. Oňa görä, garaz, kişiniň hakyny iýmejek bolmaly, ýa Allatagalaga bar bergileriňi, namazdyr, ruzadyr, üşür-zekatdyr, şuňa meňzeş zatlaryňy-da kämilden kämil hökman ýerine ýetirjek bolmaly, ony enjam berjek bolmaly we kişiniň hakyny iýmejek bolmaly. Çünki sen her çen hajyň kamyl bolsa-da, ýene-de şol şüjre zatlar garaz bagyşlanmaýar diýen gürrüň-ä bar. Ýöne her näme-de bolsa, ol hajy-da köp günäni bagyşlatýar we ýöne sen-de paýhas etmeli ki, şüjre bergili bolmajak bolmaly. Hormatly ussat salamat boluň inşallah bir emegli doganymyz hem öz aratan soraglarynyň jogabyny eşidipdä peýdalanan bolsunlar ugurdaş bolsaňyz ýene tulfunma indi eşidäýliň. Boljak eşdeýli. Bismillahirrahmanirrahim. Birinji soragym. Hudaý Tagala Kurany Kerimde Eshabul Uhdud diýip getirýär. Şol Eshabul Uhdud diýip kimlere diýýärler? Ikinji soragym. Düýäniň beýleki haýwanlardan nisbeten bir aýratyn ýakymly ysy bolýar. Munuň sebäbi nämeka? Şulary açyklap berseňiz minnetdar bolardym. Hormatly ussat jogap sizden. Boljak. Sure Burujda ynha ne Uhdud diýeni bir ýap ýana gyzypda bir gazgyl duran ýere ýani ýeri ýaryp goýsaň bir mukdarak gazypda şoňa Uhdud diýýär. Onuň aýdylmaklygy-da Ol bir kafir patyşa barmyşdyk. Ol kafir bir zalym patyşa barmyşdyk. Ol buýruk etýär ki, tamam mu'minleri tutuň. Şu Allaha iman getiren adamlary tutdan getiriň we şol oýuň içine tamam ot ýakyň we şolary-da şol oduň üstüne şu oýuň içine oklaň diýýär. Şonda bir mukdalak odun geçirýärler we bir üç-dört şeýle ýeri ýaryp, bir ulakan jar şytada enjam berýärler. We şol jaryň içine-de şol odunlary guýup-da, şol odunlary ýakýarlar we şonda şol mu'minleri, getirilen mu'minleri, şolary birin-birin imanyňdan ýa dän, ýa şu oduň içine oklajak diýýärler. Olar-da imanlaryndan dänmeýär we şeýlelik bilen olary şol oduň içine oklap, Ýakýarlar. Ýöne aýdylyşyndan şol mu'minleriň Allatagala o şu oduň içine oklanjak bolup durka şol ýerde Hezreti Ezraýyla buýruk etýär ki şolaryň janyny oda barmaka al. Olaryň ýöne maslygy şo oda ýansa ýanar, olar hiç güni yza ondan çekmezler diýip. Şeýlelik bilen Hezreti Ezraýyl Olaryň janyny alýar we olaryň ol zalym patyşa ýöne jesetlerini şeýle oduň içine okladyp ýaksa ýakýarlar-da, olaryň özi yzalanmaýarlar ol oda ýanmaklyk bilen. Hatda ýene bir rowaýat bar ki, şolaryň şeýle oda oklanyp-da ýakylmaklygy bilen soňra olar-da höý sandeliň üstünde, şonuň töwereginde ýaňky patyşanyň özi we onuň ýakynlary we ýa şeýle işgärleriň başlyklary, beýlekileri gala şo ýerde oturamyşjyklar. Birdenkä şol otdan, şol uhduddan, diýmek, şol ýaý ýer ýaryp-da, şeýle ulakan jar edipdiler. Şondan daşary çykdylar, şolaryň hemmesini şol oda ýakdy diýýär. We emma bu hormatly doganymyz ikinji soragyny aýypdyrlar ki, düýäniň bir başga heýwanlardan bir ýokumly ysy bolýar. Şu ys nämeden çürimka, nämeka? Ynha, düýe diýenleri. jennetden çykarylan bir heýwanlaryň biri. Oňa görä onda bir ýokumly ys bar diýýärler. Başga ys gapdalynda bolmasa, şo düýäniň öz has ysy şo bir ýokumly ys bolmaly, o-da şol jennetden çykaryp getirilen heýwanlardan bolan bolanlygy sebäpli. Salamat boluň hormatly ussat inşallah bu doganymyz hem öz ara atan soraglarynyň jogabyny eşidipdä peýdalanan bolsalar ýene tulfun ma eşdaýliň. Boljak eşdeýli. Salam. Başlaň bir ahun adamdan salym bardy. Bir zenana adetim bolýa. Şon bardyr dämi bir hal sekiz gün ýedi gün dagy tul çekýä bir hepde tul çekýä. Oňam araza tökeninden soňram şoň kazasyny alýa. Şoň kazasyny alanda däniniň onda däniniň bezi pek gürrüň bar ki şoň fedýesini onda-da fedýe düşýä şoň fedýesini bermeli diýeli. Aýa şony bermelimkä ýa bir kaza bilen sowulýamyka? Sag boluň. Eliňiz agyrmasyn. Araza namazlaryňyz kabul bolsun. Hormatly ussat bu telefon hem diňledik. Aýal doganymyzyň biri soragy bilen ýüzlenipdirler. Jogap sizden. Boljak. Bir hormatly uýamyz özüniň ara atan soragynda aýdypdyrlar, Käwagt Araza aýynda ine bir zenana şeýle ara tutýar, ol adat görmeklik bilen çäresiz agzyny açmaly bolýar. We şonda şol agzyny açýar we soňra araza çykandan soňra şo galan arazalarynyň kazasyny alýar. Indi şoňa şo fakat kazasyny alsa bolýarmy ýa ol hem kazasyny almaly, hem pidýesini bermeli diýip birnäçeler şeý diýýärler. Aýa bu aýdylýan kep dogrumy? Şunuň haýsy bolmaly? Hormatly uýa, ynha, şeýle bir arasy galan zenana soňra onuň fakat kazasyny almaly, onuň pidýesini bermeli diýen gürrüň ýok. Ýagny bir araza galan bolsa, şonuň ýa pidýesini bermeli fakat, ýa-da onuň fakat kazasyny almaly. Meselem, bir adamdyr, ýa erkek adamdyr, ýa zenana, ine, hiý bolmasa ýaşy bir altmyşdan geçen bolsa, altmyşdan ýokarrak bolsa, indi altmyşda, 60 ýa altmyşdan ýokarrak bolan bolsa, haly-da ýograk bolsa elbetde, ara tutmana hal-kuwwat-da ýograk bolsa, Şol ynha çäresiz ynha agzyny açýar. Agzyny açan bolsa, şol näçe gün agzyny açan bolsa, şoň her bir gününe bir baş pitre mukdaryny bermeli we şeýlelik bilen ol fakat şo pidýesini bermeli. Ol kazasyny etmek oňa lazym däl. Ýöne bir wagt haly zagyfrakdy. Soňra bir wagt haly daýanyp-da, indi sag-salym bolup hiç güne Ara tutmaklykda kynçylyk bolmasa, onda eger pidýesini beren-de bolsa, soňra şol näçe gün arasy galan bolsa, onuň kazasyny hem almaly diýen gürrüň bar. Ýöne bir zenanlaň beýle adat sebäpli agzyny açyp-da, hä, soňra kazasyny alan bolsa, oň pidýesini bermekliginiň gerekligi ýok. Hormatly ussat salamat boluň minnetdar telefon ma eşdaýyn. Boljak eşdeli. Salam ahun näde men bir soragym barda senden şu men özä ýaşym ýok ýöne şu bimary zadym bar şu arazany tutmak dogrymy dogry däl ondan da şu namazymy oturyp galyp bilmeýän başarmaýan şony ýa oturyp okysaň dogrymy dogry däl şony sorajak boldumda sen diýe ýörimäne ýarasaň galmaly diýýärler diýe ýörimäne ýaramasaň oturmaly diýe şony bir açyklap berseň bol men senden teşekkür etýän bolýa hoş. Hormatly ussat bu telefony siz bilen Hemra diňledik aýal doganymyzyň biri iki sorag bilen ýüzlenipdirler jogap sizden. Boljak. Bir hormatly uýamyz özüniň ara atan birki sany soragynda başky soragda şeýle aýdypdyrlar, Ynha, meniň ýaşym-a bäri, ýöne meň bir mukdar nahoşlygym bar. Ynha, şu nahoşlygym bilen ruzamy nätmegim gerekli? Ondan soňra-da Namaza-da durup bilmeýärin. Namazy dik durup okyp bilmeýärin. Oturan ýerimden galyp bilmeýärin. Oturan ýerimden ýokary galjak bolsam, şunda oňarmaýaryn. Indi men ruzamy näjür tutmaly we namazymy näjür okymaly, şuny bir açyklap berseňiz diýip. Hormatly uýa, ynha, bir kişi nahoşhal bolsa, şu siziň aýdyşyňyz ýanak, indi görmeli ki, şol nahoşlygy Aýa, şol birnäçe wagtdan soňra aýrylmak imkany barmy ýa şo nahaşlygy ta illel-ebetde aýrylmaýarmy we düktorlaryň-da aýtmaklygyndan şo zat belli bolýar ki, şu nahoşlyk hemçiran şunda bolýar-ow, bi illel-ebet bolýar we nahoşlygy aýrylmaýar. Eger şeýle bolsa, onda bir-de ýaňky arazysyny açyp-da her bir günde bir başpitre mukdaryny beribermeli. Hatda eger ýaşy 30 ýaşynda bolsa-da, 25 ýaşynda bolsa-da, eger şony bir musulman, mu'min düktorlar, bir ugry bilýän düktorlar oňa nazar berseler ki, seniň nahoşlygyň indi aýrylmaýar, ilel-ebet bu nahoşlyk sende bolýar. Şuň ýaly eger nazar beren bolsalar, onda ol agzynda indi bekläp ara tutup bilmejek bolsa, onda her bir günde başbütüne mukdaryny. Ýaňky berip-de, ynha şeýdip-de gezibermeli, onuň arazysy, şol berýän pidýesi onuň arazysy bolýar. Emma namaz hakda aýdar bolsak, indi namaz, meselem, bir adamyň nahoşlygy bolup-da, namazyny okymaklykda kynçylyk bar bolsa, eger Dik durup bilmese, namazyny oturyp okymaly. Oturyp okymaly, oturan ýerinden rukuk etmeli, sejde etmeli, oturyp şeýle okymaly. Ýok, oturyp-da okymaklygy başaranok. Onda gapdala gyşaryp ýatmarak ýa arkan ýatmaraga-da boýny bilen rukuk-sujudyny enjam berip okymaly. Garaz, namazy geç diýlen gürrüň ýok. Boýnuň gyýmalydy bilseň, onda şol boýnuň bilen Rukuk edip, sejde edip ýa ima bilen şeýdip-de namazyňy okymaly we enjam bermeli. Galan namazyňy geçir diýlen gürrüň ýok. Indi arazaňy eger tutup bilmeýän bolsaň we tutup-da biljek däl, ýaňky nahoşlygyň dewamly boljak. Şeýle bolan suratynda şol näki bir ýaşlyrak adamla, marisarrak adamla Indi her gün agzyny açypla bir pidýe beribermeli diýdik. Muňda hökmi aýny şon ýaly bolýar. Şol hemişelik şon nahoşluk onda dowam tapjak bolsa, ol her bir gün agzyny açyp-da, her bir günde baş pitre mukdaryny berip-de, şeýdip aralysyny enjam beribermeli. We emma namazynyň hakynda şol aýtşymyz ýaly nä mukdar başarýan bolsa, aýa dik durup bilýärmi, dik durup okymaly. Ýok, dik durup bilmeýär, oturyp okyp bilýärmi, onda oturyp okymaly. Oturyp-da gara rukuk sujud edip bilenok, onda boýny bilen gara ima bilen şeýle rukuk sujud edipdir şeýle, şoň bilen namazyny enjam bermeli. Gara namaz ruza şeýle hetdilemkan hassa namaza geç diýlen gürrüň ýok. Ony halynyň ýetdigine görä şeýle ony enjam bermeli. Şol aýtşymyz ýaly dik durup bilýän bolsa dik durup okymaly, ýok dik durup bilmese oturyp okymaly. Ýok, oturyp-da rükug sujud edip bilmeýär, bili agyrýar, garaz, şeýle-beýle. Onda şol boýny bilen garaz, rükug edip, sejde edip ýa ima edip-de, şeýdip namazyny enjam bermeli. Ol namaza ynha, aňsatlam garaz, şol boýnuny gymyldadyp bilýän bolsa, geç diýlen gürrüň ýok. Ony geçmeli däl, hökman ony şeýdip-de enjam bermeli. Hormatlysyň salamat boluň minnetdar. Soraglara jogap bölümine hem berlen wagt gutaryp bardy. Alyp barýan işleriňizde üstünlik arzuw etýäris. Taňry ýalkasyn. Bolýa hoş salamat boluň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.